وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. O waqtiki şolardan bir näçe jemaatlar aýtdylar: "Näme diýip kowma wagly nasihat etýäň ki Allah tebarak we taala bedun şek şolary bekolli helak etýändir, ýa şolara nihayetde bir güýçli azap berýändir." Nasihat etýänler aýtdylar: "Siziň Hudaýyňyzyň ýanyna olur bolsun" diýip. Şaýat şolar pendalsynlar we bataqwa bolsun diýip. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Pes wagtiki şolar özlerine aýdylan wagz nasihatni unutdular. Biz teleke işlerden nehyedenleri necat berdik we zalimlerini güýçli azap bilen gereftar etdik. Özleriniň fasyk bolmaklary sebäpli. فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Pes wagtiki özlerinden etmäň diýip nehyedilen zatlaryny terk etmäni temerrud edip mutekebbir boldular. Biz şolara aýtdyk: "Maymun suratyny bolun, har zelil bolan halyňyzda." وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَن يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ. وَيَادَت ol wagtny keteň Perwerdigaryň habar berdi. Tahqiq Yahudilara ta kıyamata çelli şolara yaman tariqynda azap berýänlerini iýerermen diýip. Tahqiq sen Perwerdigaryň tiz azap berýändir we tahqiq afw edip nihayetde mehrabandır. وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. وَبَنِي İsrailni bölek bölek etdim yeryüzünde. Şolaryň bäzileri salihidirler we bäzileri salihilerden peski derecededir. We biz şolaryny ýaxşy ýaşaýyş bilen we yaman günler bilen imtihan etdik. Şayet tövbe edip iýlerini gaýtsynlar diýip. فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ وَرِثُوا الْكِتَابَ يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْأَدْنَى وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا وَإِن يَأْتِهِمْ عَرَضٌ مِثْلُهُ يَأْخُذُوهُ أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ مِيثَاقُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقُولُوا عَلَى اللَّهِ إِلَّا الْحَقَّ وَدَرَسُوا مَا فِيهِ وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Pes şolardan soň yaman jemaatlar şolaryň jaýyna oturdy ki Tawratny geçenlerinden miras etip alypdylar. Şolar şu nihayet pes dünýäň metaany alarlar we aýdarlar: "Huda bizi muahaza etmez, bizi afw eder" diýip. Ve halanki eger şolara şun ýany dünýä malyny ýene berse alarlar. Gerek däl diýip durmazlar. Aýa şolardan ähd we misak alınmadymy ki şolar Hudaýa hakdan başga zat nisbet bermäň diýip. O şolar Tawratda näme bar okandyrlar we bilendirler. Ve ahiret uly muttaqiler üçin we Hudadan gorkýanlar üçin ýaxşyrakdyr. Aýa akl edip fikir etmeýänmi?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Ol adamlar ki Tawrata mäkäm ýabyşypdylar we namazyny ýerine ýetirip eda etýärdiler. Tahqiq biz islah etýänleriň sogabyny zaýa etmez.